Mehriban illeşler, yana içim riyali bu bölümde de şu önemli imlek hususi kär haratına geliyen öğlerinin eretminamları gelip tutyanların eretminamlarını kabul edip şu yerde eretminamları doğru derecede hünermenler iş alıp baryalar. İşte yigitlerimizin biri var. Esselamu aleyküm. Men anamlemle Kurut Kärhanasının hünermeni Piruliyev Aşar. Yine bize anamlemle Kurut Kärhanasına tutyan müşterilerimiz var. Bizim bar maksadımız şu gelen müşterilerimizi hoşal etmek, şolun tekliflerine göre ağdı bir işgar kollektivlerimiz şolun tekliflerine netice görkezmek bilen çalışýar. Kahraman arkadağımız fanul gomy öttürmek boýunça, ornaşdyrmak boýunça şeýle işler alyp barýar. Bizim şo mümkinçilikden peýdalanyp anamlemle Kurut Kärhanasyny köp müşterilerimiz esasy internet üstü bilen fanul we markaly bilen şeý diýip bize ýutupjalar. Biz olaň ýanky işlerini, resmi işlerini oturan yerlerine, edarasyna, isle öýlerine bize internet arkaly, fanul we markaly bize resmi namalar nuratjalar, ardalar nuratjalar. Biz şeýle haýyşnamalar nuratjat. Biz şolar öýlerinden çykmaz ýerine de oturan ýerine biz şolara ýardam berýär, resmi namalaryny bize düşmäni. Bizim anamlemle Kurut Kärhanamyzda ýaş, işine ustat hünermenlerimiz işini alyp barýarlar. Bizde diňe bir ýaş eşyalarına degişlerle töleýüksiz hukuk maslahatlaryny ýututjan müşterilerimiz hukuk maslahatlaryny berýär. Özgürlük hünermen. Awa hünermenlerine şeýle şolara ýardam berýär. Fawrun bundan beýle şeýdi buna araýatdan bilen iş seçmek şu Kurut Kärhananyňda halkymyza şuurdan edilýän hyzmatyň hatam bir döwre wagtlaşdyryp alyp barýan işlerinizi öňüňizde durup ulugly sepetdirdi elmede ama üstünlükler ýaran bolsun, görjeňiz gowy bolsun, toýlugyny diýdalaşyp duralım. Fawrun Türkmen telekeçilerimize şeýle mümkinçilikler döredip berýän prezidentimiz arkadaşly terdarmyda köp sawolsyny aýtýar. Alyp barýan işlerine üstünlükler ýar bolsun, arkadaşly terdarmyzyň jany sag bolsun, ömrü dok bolsun.